Altynjy jelese talagyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu jelesede şol geçenki jelesäň soňunda bir agyz söz aýtşym ýalak bir şöbhä jogap bermek boldy. Şöbhe nämäň üstüne? Jawan oglunyň üstüne aýdylýan gürrüň bar. Aýdylýan gürrüň şeý, ahun aga diýýär, Yslam bir mehribanlyk din. Rabbymyz Allatagala Erhamur Rahimin. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Raufur Rahim. Şu form bir mehribanlyk dinine gelip nämeden çürim bir aýaly üç talak diýilmeklik bilen ony adamsyndan küllen juda edilmeli. Näme diýip oglan guşagyny şu suratynda eziz-biziz edip çaşyrmaly. O şun bir diýä bir boljak zat däl şu diýä-de. Şuny bäzi jawan oglanlar, ýagny barahym bir sorag suratynda düşünjek bolup, şu suratynda sual suratynda başyny orta salýarlar. Dykgat ediň musulman doganlarym bolsa, asyl Allah teberek we taala Rabbymyzyň şu üç talak bolandan soram zenany küllem başga adama gidip çatylyp başarýar. Başga adam bilen ýaşamaly, başga durmuşa çykjak bolup başarýar diýen gürrüň Zenana rehm edip goýlan zat. Näme üçin goýlupdyr? Zenana rehm edilip goýlan zat. O näme diýip? Çünki zamany jahiliýetde, gablez islam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pygambersimizden öňçe şol Mekgäň adamlarynyň arasynda, Medinäň adamlarynyň arasynda butperest bolsalar-da, Ybrahim aleyhisselamyň dininden galan zatlar şolaryň arasynda barmyşdyk. Nika diýen zat barmyşdyk şolaryň arasynda. Talak diýen zat barmyşdyk şolaryň arasynda. Emma näme bolmuşdyk? Talagyň hetdi ýokmuşdyk. Talagyň tedady ýokmuşdyk. Näçe talak berjek bolsa tarap talak berýärmişdik, näçe saklajak bolsa saklaýarmyşdyk. Hamana näme borum? Zenanalar şo bilen edip berýärlermişdik. Hamana tarap gelýär aýalyny dört talak berermişdik. Hop indi dört talak bolan soň yddaty geçenden soňam başga bir adama satyljak bolsa satylanmaly indi. Ýok. Yddaty geçmäkä ýamaşadan ýaňky adam şoňa rujuk edermişdik. Ýamaşadan sen meň aýalym diýermişdik. Ýamaşadan ýene öwräk geçen ýene bir talak berermişdik. Yddady geçmäkä ýene-de rujuk edip, Sen meň aýalym. Ýagny Ibrahim zenanalary şo zamanda, şo jamada, zaman jahiliýetde şu talak diýen meseläň hetdi-hududy bolmadygy derekli, bir endaza bolup dursalam zenanaň azat bolmaklygyna bir kanun goýulmadygy derekli näme edipdirler? Zenanalary esir ederlemişdikler. Zenany erkek erkek adamlardan esirmişdik, şol özüni sykyp, saklap-da Ibrahim küllen ony ne ärli, ne ärsiz da, bilýäňmi? Ne öýli, ne öýsüz, şoparym yzyr-bizir edip goýapdyrlar diýýär. Näme etip bile? Yzyr-bizir edip şoparym diýýär, zenanyň küllen diýýär, ýaşaýşynyň öňüne geçýär demişdik. Zenanyň hoşbagt bolmaklygyna, zenanlygyň gidip özüne bir jedid bir ýaşaýyş gurmaklygyna öňüne geçipdirler. Otam Rabbimiz Allah tebarek we taala sada bir düzgün düzüpdir, Kenäme at-talaku marratan. Eger siz zenanaňyzy iki tarap talak berseňiz, çi bir sapar ýaňky juda-juda bolsun, Çäm Rahman ikisi bir tarap bolsun, iki tarap talak berensoň öwrüläp ýaşajak bolsaň başarýarsyň. Emma üç talak berenden soram bir zenany bilen seň ýaşamakyň dogry däl diýip, Allah tebarek we taala zenana jamata rehm etmesi üçin goýlan zat şu. Rehm etmesi üçin goýlan zat. Onsoň şo taýdan Allah Taalanyň bir mehribanlygyndan zenanlara bar ahy şu suratynda bir hetdi-hudud goýlupdy bar ahy zenanlara bir azat bolmaklygyna üçin bar goýlan tertip şu. Ondan şu taýdan muň aslyny düşünişmäni bäzem manaky musulman doganlaryň üstünden şu etiraz bolýar. Ondan soramda hamany gel ferezen diýeýin-la Allah tebarek we taala talagyň aňyrsyny 10 eden bolsun, ýa 20 eden bolsun, ýa 100 eden bolsun. Tarap wagty gahary gelýär. Zenanasyndan doýýar. Ätsen şu bilen ýaşamaklyk niýeti ýok. Şu şu gaharyna şoň aňyrsy on-da bolsa, ýigrimi-de bolsa, bar ýoguny şo durşuna näme etýär bilýäňmi? Talak bir köberýär dagy. Şu wagt adamlaryň arasynda bar. Gaharyna aýalyna müň talak diýeli-de bar. Ýüz talak diýeli-de bar. Onsoň şo daýy musulman doganlarym, ýagny şuň aňyrsyny üç goýaňda-da, bäş goýaňda-da, ýedi goýaňda-da, ýüz goýaňda-da, wagty bir adam gahary gelip-de, küllen aýalyndan aýryljak bolandan soňram, Oňa azlygy käldigi oňa derňemeýär. Oňa maksat şu üç talak bermekden näme? Küllen şol marahym özünden juda etmeklik ýaly. On bäzende diýilýär-de bizde palanja gaharym gelip aýtdy diýýär. Hop baba, gaharyň gelip aýdyp aýtmany. Bular süjüliň gürrüňde. Süjüliň gürrüňde. Pygamber sallallahu näme diýýär? Salasun üç zat bar diýipdir. Jidduhunne jiddun we hazduhunne jiddun diýipdir. Üç zat bar. Jiddisi jiddi, şohysy jiddi diýipdir. Biri näme talak, biri näme nikah, biri näme rüju etmeklik. O zaman bir adam ştada bar, özüne habardar bolmaly sen. Sen öz agzyň eýesi bolman sen nämäň eýesi? Hamana bir mesal duraýyn. Hamana sen şu bir üç millionda otyrsyň. Dost ýar bilen bir üç millionda otyrsyň. Oňam içiňden marak ýel gelýär. Oňam sen şu jemde adyňdan, abraýyňdan, sylagyňdan utanyp, çekilip, garyndaky ýeliňi saklaýarsyň. Gitýärsiň marak hem boşatmaly ýerde boşatýarsyň. Şo jemde şony çykarmaýarsyň. Höwre daraň diýen bolupdy barahym bir bir özüňe agram düşse-de şoň garaz näme bagyşlaň hulasa şoň oň näme reňgi ýok kimiňkiligi belli-dä. Şony sessiz çykarjak bolup başyna gaý. Näme diýip abraýyndan gorkýar-da o wazyýetde. Bir tebigy zat özi şeý dämi? Hop seniki öz garnyňdan ýel çykmaklykda utanýan bolsaň, öz abraýyňdan, şahsyýetiňden gorkup şol işi etmeýän bolsaň, aga, agzyňa eýe bol. Hawa, agzyňa eýe bol. Gaharyň gelýärmi? O gaharyň gelseň sögmek ba, hulasa ba käýimek ba, hulasa gaharlanmak ba. Şoňa meňzeş bar ahym bir men käwagt öz dos-oglanam aýtýan-da menden soraýarlar Aman ahun aýal urmana ejaza barmy diýip men aýaly ursaň ur ýöne köpçek bilen men ur diýen-de böyle jyda bilen ak bir ulakarrak bir ýogyrak köpçek göter bar ahym degende adam etýän işi ýok-da sen aýtjak bolýanym sen höwür jyda bilmeseň-de ýöne köpçek alyp bulaýlaşdyr Hawa, höwür bir içiň ýakan-da bolsa diýende, te alakanam baryp-da bara Hudaý saklasyn, bir gurdan üç talak berip goýberýärsiň, osam şo taýdan adamzat öz dinine tutunýar musulman dogan. Osam şo taýdan aýtjak bolýanym bar, muny yslamyň hesabyna goýmaly musulman dogan. Üç talak goýlupdyr, zenanlaryň nejatyndan üçin goýlupdyr. Oň şo taýdan sen agzyň eýesi bolmaly. Biz bar dilimiziň eýesi bolmaly. Sen her bir kefe barma, sen ygtyýaryň öz elinde musulman dogan. Osam şo taýdan şübhäňde jogaby şi. Ki Hudaý tebarek we taala üç talakdan soňram zenany küllen şu adamsyndan juda bolmaly. Öwürläp bu adamsyna geljek gelmejek öz elinde. Burat geljekde bolsa ýaňky tertipler goýlupdyr. Gelmejekde bolsa öz elinde ýöne. Küllen azat boldy dany şeýdem. Küllen azat boldy. Şu suratynda şu zenanlara rehm edip musulman doganlar ahym şi goýlan zat ýani. Olam şu da inşallah taala Allahdan towfyk diläýli, şo kefiň töwereginden barmaň, şo kefe ýakynlaşmaň. Hulasa her zadyň öz ugry bar, çemi bar-da şeýle dälmi? Her zadyň hetdi-hududy bar. Allah teberek we taala Rabbymyz şu zatlary bize din, şerigat edip inderipdir. Şoňa görä ýaşamaklykda biziň hem dünýämiziň, hem ahyretiň abadysy bar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.